Matymly pyragy gaça başlady. Indi bildim zamananyň azanyn, yamanlar ýaşydan gaça başlady. Gaýta bet asyllar asyl zadadan, pisint etmey töre geçe başlady. Irýa boldy köpüň okan namazy, Taňry hiç birinden bolmady razy. Paýgamber ornunda oturan kazy, para üçin elin aça başlady. Şalarda galmady hökmü adalet, bir pul için müfti berer rawayet. Bil bu işler nişanay kıyamet, zalimler bitava öte başlady. Daddahlar turwan yüzün sarardyp, kim töresin tapıp rengin gyzardyp. Zalimler mazlumyň sırtyn gawardyp, gamçysyndan ganlar saça başlady. Müştehit sözüne amal bolmady, münafıklar yaradany bilmedi. Sopular pirinden tälim almady, dünýä üçin dinden geçe başlady. Bir para sopular sopu men diýer, soramay zalimler tagamny iýer. Bizni ýaşy kişi diýsinler diýer, her işikde halka gora başlady. Garryga aýlandy biz gören ýaşlar, ayaga dolandy biz gören başlar. Bimahal ýük baglap imdi gardaşlar, ahiret azmyna göçe başlady. Akyl bolan gamda ýüregin ezip, derdiniň dermanyn soraglap gezip, zamananyň pesat bolanyn syzyp, panydan bakyya göçe başlady. Ne asyl beýleriň nowaty ötdi, gaýta şuul haramlyga söz ýetdi. Dünýäde kim galyp murada ýetdi, muhabbet çıragy öçe başlady. Kazy bolan bir jogapda durmady, giýje mehnet tartyp kitap görmedi. Şeriat uğrunda dogry ýörmedi, nefs üçin imansyz öte başlady. Matymly aýdar barha ýol tany, 5 gün synamaga iýerdi seni. Senden burun öten cananlar kani, her kim nowatynda öte başlady.